29-njy dekabrda Lewap vilayatynyň administrativ merkezi bolan Türkmenabat şäherindäki Başfaýdak meýdançasyna oturdulan Başarçanyň töwereginde 31-nji dekabr täze ýyl gijesi Aşgabat bilen arada guraljak teleköprü üçin repetisiýa geçilýär. Taýýarlyk işlerini her mektepden 3-dan 12 ýaşlaryna ýaş gyzy we ýaşul nesil çekilýär. Repetisiýalaryň jekme-jeklikleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berýär. Türkmenistanyň her ýyl täze ýyl gijesi vilayet resmiýetleri teleköprü arkaly Aşgabat bilen baglanyp täze ýyl gutlagyny beýan edýärler. Bu gutlaglar döwlet telewizionyna gün ýaýlymyna efire berilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä şu günler Türkmenabatda teleköprü üçin taýýarlyk işleri dowam edýär. Habarçymyz 29-njy dekabrda repetisiýalaryň geçirilendigini habar berip, bu çäreleriň 30-njy dekabr güni hem dowam etdirilýändigini maglumat berdi. Repetisiýa çekilýän gyýlar agyşykda bolup, olar orta mekteplerden saýlanyp alınıpdyr. Habarçymyz gün ýaýlymyna geçiriljek teleköprü taýýarlyk işleriniň 31-nji dekabr güni günnüz hem dowam etdirilmeginiň meýilleşdirilýändigini habar berdi. Türkmenistana bayramçylyk çäreleri köplenç döwlet telewizionyasy üçin öňünden surata düşürilýär. Çäreler üçin saýlanyp alynýan ýurt raýatlary döwlet telewizionyasına niýetlenýän görkezme bayramçylyklarda köplenç emeli ýylgyrmaga mejbur edilýärler we olardan wagtly el çarpmak we bayramçylyk şowunyna goşulmak berk talap edilýär. Şeýle görkezme bayramçylyk çäreleri ýaňy ýakyny Mar vilayatynyň administrativ merkezine Agaýyň öňüne geçirildi. Döwlet telewizionyanyň işgärleri görkezme bayramçylyk çäresini öňünden video ýadyk etdiler. Adamlar kamera emeli ýylgyrmaly we aýdylan wagty el çarpmaly. Çäreler sahnalaşdyrylýar. Buýruga görä toý libaslaryna geyinen adamlar öz ýurdunyň awadançylygyny we gülläp ösýänligini görkezmelidir diýip Azatlygyň habarçysy 27-nji dekabrda Mardan habar berdi. Adatda fiýaly ertir 31-nji dekabrda vilayetler gün ýaýlymyna Aşgabat şäheri bilen gün ary gatnaşyga çykýar. Şonuň üçin esasy repetisiýa ertir 31-nji dekabrda geçirilýär diýip Azatlygyň Lewapdaky habarçysy 30-njy dekabrda habar berdi. Türkmenabatda dowam edýän repetisiýalar ýöneköy raýatlaryň Başarçanyň töweregine baryp görmek mümkinçilikleriniň öňüni baglaýar. Başarçanyň töweregine seýil etmek, ol ýere gezerenç etmek çäklendirilýär diýip bir Türkmenabat ýaşaýjysy habarçymyza gurrun berdi. Bu ýyl Türkmenistanda tapyr 2-nji ýyl ýurtda häkimetler tarapyndan erjerlik bilen inkar edilýän koronavirus pandemiýasynyň fonuna bölekleýin karantin çäklendirmeleri astyna täze ýyla gadam basýar. Azatlygyň habarçysy Hasodal bayramçylygyň öň ýany Lewap sewitine ýerli ýaşaýjylaryň pandemiýa çäklendirmeleri astyna we ykdysady kynçylyklaryň arasyna täze ýyl bayramyna görýän taýýarlyklary barada habar berdi. Galy berse de 10 gün töwereg munanazal 21-nji dekabra geçilen gije Lewapda turan güýçli ýel sewitiň başarçysyna ýykylmak howpuny awandyrdy. Azatlygyň habarçylary şu günler töweregine teleköprä taýýarlyk görülýän sewit başarçysynyň 21-nji dekabra geçilen gije häkimetler tarapyndan güýçli ýelden halas edilişi barada habar berdiler. Habarçymyz Baýdak meýdançasynyň 1-nji ýanwary çenli şäher ýaşaýjylary üçin çäklendirilýändigini habar berýär. Galy berse de onuň maglumatlaryna görä teleköprä görülýän taýýarlyk işlerine bu ýyl geçen ýyl bolşýaly büdjet işgärleri çekilmeýär. Her mektepden 3 tane ýaş gyzy we ýaşul nesil teleköprä arkaly gün ýaýlymyna paýtagat Aşgabada baglanar diýip habar çaýtdy. Döwlet mediýasy bayramçylyk günlerine niýetlenip tewitlerde öňünden geçirilýän görkezme çäreleri barada habar bermän. Bayram güni gelip ýetene begenip şatlanýan adamlar efirde görkezýär we köplenç olary berkarar we bagtyar ýurduň ruhy bilen raýatlar atlandyrýar.